Hormatly radio dinleyiciler. Häzir size Arap Kur'anynyň ene mehratly radio oyuny eşdirýäs. Radio oyun 1979-njy ýylda ýazgy edildi. Oğullurdaysa öz gözüne inanmadı. Ol qoňşularına barıp gelse, öňünde oğullu urdy. Vay, balam. Vay, bu senmi? O menece. Vay, gel, görüşelim oğlum. Görüşeli salama ekmece. Uy, Ece. Ağlama ahırı, ne mi ağlayan? Ece. Yok oğlum, ağlamak. Yani bir öncümden gözüme yaşayladım. Sağırın gelipsin, şöyrem oluyor. O sağırın ellimece. Bolsa da balam, gözüme yolla koydun. Hey beyli de karıştırma oldu. Oku da Ece. Başta gününü tanıyadım. Son ayını tanıdım. Inni yılını tanıyapıyorum. Her ne senem görmek var eken. Ahırı geldin. Ne ettin oğlum? Okuğun kurtardın mı? Hava. Ya yine de gitmekçi mi? Yok Ece, niye çelip gidecek değil, okumam kurtardım. Vay gözün aydın oğlum. Zahmetin yerine düşen olsa ol ya. Yeri inni bir yerde işlemekçi mi alam? O Ece işlemekçi. Nerede işlemekçi? Tiyatrda. O tiyatr diyenin nerede ol ya? Şehirde. Şehrin neresinde? Edil merkezinde. Vay, çaydağı merdile mi? Ya da ovadan katına verecek. Yok Ece, onu bir yerden katnap olmaz, das. Özümden şehirde yaşayacak, iyem cayım verdi. Vay tüveleme valam, iyem cayem verdiler diye beni. Vay kutlu olsun, düşümlesi olsun oğlum. Yeri, on sonra birin caylar, onu cay. İki adam yerleşecek mi? İki adama bolum mu olacak? Berekella oğlum, berekella. İki adama bolan mı olacak değil, hele? Vay bire gereğim şu da oğlum. Enne onu haçan uçmekçi oğlum. Pay Ece'm oydu oturun adını. Onu iyem göçüp bardık abi. Açara mı oradığının somkasındadır? Kimin deydin? Oradığıl olan kim ol ya? Ece'm. Oradığıl ne? O sen öz gelinin Ece. He? Öz gelinim? O öz gelinin. Uy. Meni kutlap bilersin Ece, öýlendim. Häzir men onu sen bilen tanıştırayın. O içki tamda otur. Oradul. Bir minutçuk, bärik gel ani. İçki tamdan uduyun moyli, ak gözlü gelin çıktı. Oradul, ine, men Ecem, tanış bol. Oradul çekincelik bilen yılgırdı. Oğullarda jap oloy vardı. Talamlaşmak için elini uzatmakçı oldu. Onu yansa oğullarda je iki elini gelinin eline koyup öýüse talamlaşdı. Amanlık mı? Korgunluk mu? Ayağın düşümlü olsun gelin. Oğlum Cumacan. Hawa? Ayyalı gelinin ma. İki gözüm dört bolup durgudayım. Kutlu olsun. Kadığında karrasın. Sağ ol Ece.
Oğullardacı şeýle şatlyk ömrüni ilkinji gedek başdan geçirýärdi. En çeýlap gözüni ýolly goýan oğul gaýdyp gelipdi. Oň sözüne dinli, oň ak gözli, uzun moýly maýy al gelini bardy. Ol şatlygyna näder bilen akdy. Bir gedek oğluny, bir gedek gelini seredýärdi. Yaşyňyz uzun bolsun näherne, yamanlyk ýüzün görmäňde. İş bitiripsiň oglum. Wah, gelin agam del. Ay diýsen agdy bar, gün diýsen gözi. Wah, men öz ýanymdan göwün mesläp ýörenje gelinim. Ine şuňaly gelinni de. Wah, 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 boýuňyza deneýin balalarym. Vay men bolup duruşum nähili. Hani geçin, geçip injelikli otursaňyzlar hani. Men bir rewjik çaýna harın uğruna çıkayın. Ana ondan hamir yoğurup pişme pişirer. Vay Hudaýjar bu zatlaryň hemmesi gelin toýumyzyň başlaryna bolsun näher. Ece, dur, Ece, dur hani. Sen näme etjek bolýaň? Sen çaýna har diýip adara galma. Bir de hiç adam gerek däl. Bir de häzir uğramokçy. Näme? Uğramokçy biz. O nähili? Nähili uğramokçy? Uğramokçy diýdiňmi? Hawa. Nire? Gelip durşuňyz ýa ahry. Eýam haçanam gitmegmi? Bir iýişe ýetişmeli Ece. Ece, hoş tag bol Ece. Bir kyssan ýaz. Juma geliniň ýüzüne seretdi. Gelin oňa nämedir işaret etdi. Şondan soň juma jübüsinden 2 saat oňluk çykartdy, ejesini uzatdy. Ece. Ana ýarylykça şunal. Horlansan gok beräýin Ece. Oğullardaçı pulu alanlığınam, almanlığınam aňsyrmady. Demi oğlu bilen gelin çykyp gidenlerinden soň öz eline 20 manat pul saklap duranyny bilip galdy. Yeri bu näme boldy? Men olardan pul dilemedim ahry. Olar meni aştygyz gedip ýörendirman etdilermi-ka? Vay men pul başma yapayım. Asla men bu pulu olardan näme üçin aldım ham? Asla bu olaryň nämetli boldukka. Men pişme pişirip toýa başlamakçydym. Oyun öldürüp, komşularım çağırıp, uzun geceler pezde tormat etmekçidim. Düşünmedim. Oğullarda jaň bar wesiýatdy. Çaýam gaýnatmady, naharam atarmady. Pişme pişirip toýam etmedi. Ýöne duran ýerini bytnap bilmän ank bolup oturdy. Oğulnyň gelmegem, oň gelin alyp gelmegem eýýam oňa düş ýar bolup galdy. Olar ýap-ýagam şu şerde durdular. Oğlumam durdu, gelinimem durdu. Olarla gürleşdim. Oğlum bilenem gürleşdim, gelinim bilenem gürleşdim. İkisem bir-birine münasip, bir geňsi. Ýa-da bu zatlaryň barsy gözüme görünmeke. Ýok, gözüme görünmen hemşletin. Olaryň ikijigem aýanny. Düşümde däl. Hut huşumdady. Hawa, huşumdady. Men beýdip olary gözümden gaçyryp gidirip bilmen. Olary taparyn, häzir ýerinde olaryň ýerlerinden algaýyn. Ýerimize dolanım. Juda bolmasa ýekejigim bolup gidäýin diýin. Hey garry hayran ise. Aklyňa näme boldy? Şulagar düşen garry göwräň bilen hem olaň ýerinden ýetip bolarmy diýsene. Ondan olaryň haýsy ýerde aýak çekip, haýsy ýere ýetenliklerini näme biljek diýsene. Oy, pata merbet boldy. Olar meni bir şatlandyran ýaly etdiler-de. Gaýtam meni çykmaz güne salaýdylar. Bolmady. Men olaryň gelendigini ähli adamlara boşlamakçydym. Her nä boşlamanym gowulaýypdyr.
Eger men iyillere buşlan bolsam, olar bana näme diýerdiler? Hani oğlun, hani gelinin diýip sorasalar, way men olara näme jogap bereýin? Ogullar dese şol gün öýleriniň daş çykmagy da çekindi. Gaýtan tersine ogly bilen geliniň gelip gidenini hiç kim görmedik bolsa ýaşdyr diýen netije geldi. Ýöne bolyn, ogullar dese ogly bilen geliniň gaýdyp geljekdigine bir ynanýady. Ýoksa da oğlum maňa biz işe yetişmeli diýip aýtdy ahyry. Zeruri işler çıkanırda. Yoksa ma olar gelip diýerler nepmen çykyp gitmezdiler. Men oğlumy 1 ýyl, 2 ýyl, 5 ýyl garaşdym. Her ay diýen ýaly ýerimden pul berip durdum. Şu zatlaryň öwedine oğlum bilen gelinim çuda bolmany men ýanymda ýyl gözüne 5-6 ömür bolmaly ahyry. Wah, menin 40 ýaşda bir ogly gözüm düşdi. Olam Jumajan ahyry. Jumajan. Bu nämetdiň boldy? Sen men dünýäde ýeki dikrarym ahyry. Kakan pakir can merjek bolup ýatyrka, men oňa aglap, şeýdip meni ýeke goýjaga tägitjekmi diýemdi. O maňa aýtan sözlerini sen bir bilseň. O maňa goý beýdimi? Oğullardy, sen ýeke dälsiň. Oğlum madyr? Jumajan madyr? Jumajanyň barlygyna sen ýeke bolmarsyň diýipdi. Yok. Yok, Jumajan maňa düşünýändir. O meni ýeke goýmaz. Ana inşallah işini gutaran nesini ejesinin ýanyna dolanyp gelir. Ondan ullakan toy ederiz, bar zat gulaly ullyk bolar. Şo günden maslap ogullar dejem gözi ýene ýollagaldy. Daşardan eşdilen her bir ayak sesine ogly dürüýdip topuldy. Emma näme üçindir ni ogly, ni gelini gara bermedi. Ogullar dese ogly bilen geliniň näme sebäp beýdip gidenliklerini düşünüp bilmeýärdi. Öz ýanynyň hey beýle de gelsin ýal gidibermek bolarmy? Hey beýle de gara bermezlik bolarmy diýip içine gepledýärdi. Kış geçip yaz düşdi. Emma ogly bilen gelini gara bermedi. Bir gün welin Olur gece. Olur gece. Kimsin? Ben. He? Ben diye. Komşumun oğlu. Sen bolanda kim bolýar? Açtana komşumun diyen aç. Olur gece. Olur gece. Uy. Muratcan. Asıl bu sen mi? Allah. Gel oğlum, gel. Olur gece. Näme? Boşluk. Vay. Näme boldy balam? Hani? Aýdyber Muratcan. O näme boşlugy? Neme? Aktın mallı. Aktın? He. Haçın? Men şu şäherden ýetdirşim. Badırdan ehlal jakatlan malımdı. Nem obagayda nip tak tagarışıp durdum. Ha. Ondan Yer onsun. onu ançada taksi geldi. İçinden bir yigit bilen bir gelin çıktı. Gördüm şurada. Kimmiş ol? Sen oğlun Cuma. Hava. Ha, onsun. Ondan gelinin elinde bir deste gül var eken. Öz eline olsa yipek yorgana dolanınca bir bebecik var eken. Vay.
Onsoň on tanap salam berdim. Zımada salam malli. Yer onsoň hiç de diýmedimi? Diýdi. Näme diýdi? Yer Murat, gurgunmuň. Sagaman gelip ýörmüň diýdi. Oh, şey diýdim. Menem sagurgun gelip ýörenler diýdi. Meni soramadymy? Sorady. Ejemiň ýagdaýyny çyk diýdi. Menem gül ýallydyym. Yer elnäk bäbejikden habar bersene. Oğulmy, ya kızmy? Oğul dese, oğul. Oğul diýdi. Oğula. On maňa jumaň öýde aýtdy. Oğlumyz boldy diýdi. Şu çağa dogurlayan öýden çykyp gelişimiz diýdi. Ola bolaýypdyr balam, benem gıýçak begenler aýdyň. Muratcan, wah balam ýaşyňy diýin bolsun oğlum. Vay, oğlum boldy diýdi. Degenleren bolsam, bu jogum bermeli barsyň oğullar dedi. Aslym gurrun bolmady Muratcan. Geregiň buýsluk bolsun. Wah, ey. Wah, nähili gelinim sagurgun ekenmi? Cumajanyň keýpini çyk. Gül ýallyp aýtdym ahyry oğullar dedi. Şey diýsene. Şuň ýaly hoş habar getirdiň diýeýem men seni borç goýubermi? Men sana näme bersem käm? Wah, ey, näme bersem käm? Oğullar dese bu hoş habar getiren oğluny söýünji bermek üçin içerik göz gezdirdi. Şonu oğlunyň goýup giden 20 manady keçäň aşagyny ýatany ýadyna düşdi. Ol 20 manat puly bir giden şahan awady ullukan ýumýaglygy düwüp Murada berdi. Şuň ýaly hoş habar getirip dursaň mor balam. Oğullar dejeň buýşlygyň ýetirer. Wah, sag bol Muratcan. Ýaşyňy diýin bolsun balam. Al balam buýşlygy. Ay, sagça turun. Sagça oğullar dese. Hoş. Murat buýşlygyny alyp, goş bolup uçup gitdi. Şondan soň oğullar dejeň hasam ýüregi gysdy. Oň oğluny, gelinini ýaňja bolan agtygyny görese gelip, ýüregi çatlap barýady. Ahtyjam nähilke. Oňatjamka. Sagurgunjamka. Wah, ey. Olar aljyrap da edip ýören bolmasynlar. Wah, ey, men bolup ýörşüm nähil. Wah, olary gözüm görüp durmasa bu dünýäde ýaşap ýörüp nädeýin. Men bazymrak onuň ýanyna gideýin. Hökman olan arasynda bolaýyn. Oğullar dese ýerden turup ýol şaýyn tutdy. İçini goşdan oğullaryň alyjy torbasynyň arkasyna daňdy da awtobus durulgyna tarap ýola düşdi. Bugünler ýaz günleri bolan soň dünýä läledar bolup ýatyrdy. Bag wagtçylar gülläpdi. Oğullar deje näçe ýerlendirni üstede güni ýam guşluk bolupdy. Her hal şähere gidýän ilkinji maşyna ýetişdi. Adamlar gyş eşigini çykaryp ýaz eşiklerini giyipdi. Ondan olar gyzyl çowa bolup durdular. Ýaşlar oğullar deje hormat etdiler. Getir goşuň meni götürşäýin. Sag bol oğlum, agyr däl özüm götärin. Nire agrodun oğullar deçi? Şähere barýan oğlum. Ahtyjagym bolupdyr. Şonu görmäge barýan. Ölemi, oğul mu gıyır? Oğul köşegim, oğul. Aýtdy, ölemi ýaşydyn bolsun. Sag bol oğlum, sag bol. Aha. Ha, maşin gelýär. Ýör oğullar deçi. Men sana maşin minmege kömekleşäýin. Bolýa balam, ýür. Oğullar da şeýdip, uly höwes, uly ardy bilen oğullaryň öýüne barýady. Maşynyň üstünde süýji ardylara batyp, çalajy ýylgyrýady. Maşynyň aýnasyndan sürülen meýdanlar görünýärdi. Oğullar deje şu meýdanyny 30 ýyl dähmet çekipdi. Ota tapdy, gowaça bejeripdi. Her ýyl ganar pagta ýygypdy. Oňa diýişlän üçin döýeşine orden naknypdy. Indi bolsa pensiýa çykyp her ay döwletden pul kömegini alýady.
Onsoň bir sürlen meydanlar, säher güneşine hasam owudan görünýän ala dağlar oňa ýaşlygyny ýatlatdy. Adamsyny ýatlap, häzir ýanymda olam bolsa bolmaýam diýdi. İl gün bir gowzat. Ogullar dejäni, ogullaryň edil gapasyny eltip gaýtdylar. Barda şowuna boldy. Ogullar dejäni gelini kujoklap garşylady. Ogullar deje agtyjagynam gördi. Bir ejejik, torsuk gal çağajyk. Ol öz garrenesini görüp tananýaly erinjigini ýygyryp ýatyrdy. Vay bıcağım. Vay balacığım ey. Vah gözümün nuri. Vay yürşersin ödeneyin. Yer gelincan adına näme taktınız? Nuri. Kuvat. Vah Hudaýym ýaşadyn bolsun. Vay nurcum balacığım. Vay sana döneyin. Vay. Ay bolýar ekenne. Atasynyň adyny saglyk bolsa, inniki boljak agtyjagma da gaýarsyn öwwe. Soňrak ogly Jumada işden gaýdyp geldi. Oo, Ece. Assalamu alaikum. Aleyküm salam. Gelme geleydin. Daha ne etjek oğlum? Özüňiz barmasaňyz geläýmeli bolýar da. Gözüň aýdyn oğlum. Oğul agtyjagymyz bolupdyr. Berli bolsun guzym. Wah. Ýöne kakan pahyram bolsa bolmaýamy. Begenip aňyrsyna çykyp bilmezdi. Wah, görgüli. Jumajanyň hem öýlenip bir agtyjagymam görüp biläýsem armanym ýok diýerdi. Ay näme? Hemme diýenim bolup durmy näme guzym? Ece. Mene agtyjagymyň bolanyny istip görmäge çykaýdy berendirin. Oňarsyn Ece. Ay olaram işlädim. Belki kömegim ýeter. Agtyjagyma özüm serederinip geläýendirin malam. Oňarsyn Ece, oňarsyn. Aýan zaman oňa seretmän şeýler kynlygam ýokly. Idara ýolbaşçylarymyz bilen gowy adamlar, arkalaşýarlar. İşte şollaşlamydan kömekleşip durlar. Nurini uradyly kimdi getirin oklar. Ay ola şeýledir oglum. Ýöne ödejesini ödenesine ýetjek zat ýokdur balam. Inşallah ha endi özüm geldim. Onu iyile yetirmän özümçe gül ýaly dip saklar. Juma ejesini ýagşydan ýamandan jogap gaýtyrmady. Ejesi ony özüne goýulan fiýleg diýip düşündi. Ay Jumacan, ayallan işine koşulmayın diýendir. Pakir kakadam şeýiräk adamdy. Kän onu uşakzada koşulmady. Wah, herne Hudaý arzum hasyl bolaý diýen. Görsene. Hakyt oglumam gelinimem, agtyjagymam ýanymda. Bu men gece gündüz arzu edip ýören zatym ahyry. Maňa bu jahannam mundan başga näme gerek? Men bu ýagty jahanna şöýden başga näme şärikligim ma? Men ähli dünýämine şöýde jemlenni. Ogullar dejäniň ogly bilen gürleşeti gelýärdi. Emma oglunyň wagty ýokdy. Hasan wursun Juma ýaha ellerin hereketlenip bir zatlar okap ötürdi. Ýa-da gelini bilen gaty bir ähmiýetli dadyn gurum edýärdi. İşe ýer gidip geç gelýärdi. Ogullar dejäň gelini kömekleşeti gelýärdi. Agtyjagyny täk öz seredeti gelýärdi. Ol bir gün Nurjun gunnugyny aýryp täzeden gunnady. Gözüllegmesinni oň ýatyjagynyň aşagyny hämdir bir zat goýdy. Täzeden sallançak ýasap, ugrarýal ullokan ala jyp takdy. Şo wagtym gelini bazardan gaýdyp geldi. Oy, enesi. Bu näme etdiňiz boldy? Hanam öňkü sallançagy? Wah gelin, ondan bir sallançak bomy. Onne ne bat bar ne beýleki. Owur ullokan gapyrjak ýaly bir tagaşykdy bir zat ahyry. Inni çağajygym hediller etnäýer. Çağany uğrap madal hallanatmadan asyl inçalmady. Hol ýürýeti ýatalyp magazyny satylýar ahyry. Ýa-da sen şolardan ustaddyr nöýgem enesi. Ha?
Görsene, gül ýaly tamyň diwarlary näde aýpsyň? Oy. İki tane demir gazyk kakyp, diwarlar görür ýaly etmendir. Gelincan. Yerim onu görüp cuma näme diýer? Ozalam ne günlük bilen diwarlara aboy gelmedik. Wah gelincan. Bir de gowsun bolsun niwe diýäs. Cumajanyň ödem şeýle sallançykdy öwreli bolanlar öde. Bu wagt cumajanyň çağlyk döwri däl. Bu jaýlar teň jaňyal hüttük jaýlarym däl. Oy. Bu jaý bilen işiň bolmasyn. Näme edip näme etmeliligini ödüm bilerin. Haýy, muny gunnoýşyň dagy nähili. Näme çağany demikdirip öldürmek ýalyň mı näme? Oy. Gelinin bu sözler oğullar dece gaty yokuş degdi. Ol bidatlary gowsy bolsun diýip edip dahyrin. Oğullar dece çaýyn aharyň ugurunda öýe çykaty gelýärdi. Emma oňa da gelini oradgul ýol bermeýärdi. Yok yok, oturun. Öldüm ederim. Men cuma nähili nahar taýýarlamalygyny gowy bilýän. Haýsy naharda nähili vitaminin bardygyny sen näme bilýän? Bu datlaryň hemmesi wraçlar bilen maslahatlaşyp edilýär ahyryn. Oğullar dece gara şöýe kömek edip gelýärdi. Ähli iş özüm etsem diýärdi. Agtajagyny öz seresi gowuny jaljakdy. Emma gelini bir iş etmäge de ýol bermeýärdi. Bar iş oradgynyň öýde diýärdi. Aradan 3-4 gün geçen soň oğullar dece beýde öýüniň artykmaşdygyny duýdy. Belkem men bulara gerek däldir. Oğullar dece bulara gerek dälim bolsa, bularsyz ýaşap bilmejekdigini akly çatýardy. Bir gün ol sineme üçinmi ýa-da başga maksat bilenmi oğuluna sowal berdi. Cumacan, Hawaje. can oğlum. Menim epesilce un gezdim. Bolmasa iyidime oba gaýdy bereýin. Cuma ejesine bir wada jogap gaýtarmady. Oğullar dejen galyn ömri oğulunyň berjek jogabyna bagyldy. Cuma megere meňe düşünen näl bolsa gerek. Ýogsa meňe beýle jogap gaýtarmady. Ýagdaýyňa tele deje. Oğullar deje gaýdyp oğuluna sowal bermedi. Ýöne şol akşam cuma ýerine geçip ýatjak bolup durka ejes oň ýanyna geldi. Otyrmyň oğlum. Hawa otýar neje? Yatjak bolýam. Hawa. Aýt deje näme gerek? Hiçdat oğlum. Ýöne Näme eje? ay. Ýöne men diýenim bolmady. O näil bolmady. Sen öýlenen onuň ullakan toý etjekdim. Olyny çağırıp aýdym aýtdyryp zat çaldyrjakdym. Guşak çözdürüp ädik çykartjakdym. Garaz iýlen ýetgeşip uly bir toý tutjakdym. Şoňam güllü gyňaçym aýryp ak gyňaçdan maksadym. Hey garaz oğlum, sen toýuňda hedil edinip najarap keýpden çykjakdym da. Ýöne men o diýenim bolmady. Ýok. Men size çygyt ýaram nepim degmedi bala. Seni oğlum şonu bağışla görgün. Men Eje? men bala Uy. Ağlamak näme eje? Näme üçin ağlaýar? Himmedat gülýär ahir eje. oğul gülýär. Gülýär oğlum. Men ağlamakla. Ýöne men oğlum. Sana kakyň ýoklugyny bildirjek dälim de. O näme diýdiň eje? Yetim oğlun özü göbegin özü keser edipsiň de. Ya sen ama eje. Ýoksam seni öýdenim bilenjik özüm öýlendirjekdim. Ýöne beýdiýdim. Gelinime göwünüm ýetmän diýdim däldir bahlam. Oraz gül ýaly gelin. Aýa une taý gelin. Wah gelinime döneýin. Gelinim maňa Nurjan dogrup berdi. Şoň özü näme degen o?
Wah yöne ejen diýenden bir hal görüm oglum. Men sen gelin toyuňa laýyk 20 ýyl taýýarlyk görtmäkli. Razy bol oglum. Razy bol. Bari şu torbacyň içinde ýatanlar. Oğullar dese şondan soň bir adam görülemän. Oğulnyň ýanyna çykyp gitdi-de, öz ýatýan ýerine eýwanyň bir çünkünde bir gysym bolup çygyp durup ýatdy. Gece ýarymdan agyp howa madal çygyränni juma ýerinden turup ejetiň üstüne ýörgün atdy. Bir ejem düşünme burada da yalgarya. Bile umut ne elliş görýäk. Ýa-da düşünme de maňa geline berip toy edip garaşyna gaýmyka. Ejem bir çak garrapdyr. Ýogsa men okutmedimden oňun beýle däldi. Daýawdy. Galwadyň goýýyşyna ýarar ýörerdi. Onu garradan saçına ak düşüren kayakamın ölümü olsa gerek. Sondan soň ejem hiç öýden alıp bilmedi. Ýogsa ejem ýaly işanly adam ýokdy. Oňdan bilen turup, goşa sagyny sagyp, kakam kimde çiğ gaýmak goýup, biline oşap ýyllyn öňüm kalhoz işine gitdiýändigi şu wagt hyýaly ýadymda. Serede oturdum, o wagtlar ejemiň menden wagt eken. Arary adary ýokdy. Kalhoz işine de öňü işine de bir kemsiz ýetişerdi. Ýekece gedek dagam. İşten masylyp gargynan wagtyny görmän. Ejemiň bar bola. Menden razy boldy. Näme üçin menden nara bolmaly eje? Gaýtam sen menden razy bol. Men senden maslahatsız öýlendim ahir eseçan. Ütegasam ýatsa kurtulkam, o men ýanyma ýürüýte görleşmäge geldi. Men ýarpan kelli ýokdur. Men oň bilen oturup uzun geceläp görleşmeli ekenim. Aýdylary ýok. Ertel boş günümizdir. Oturur, görleşip keýpden çykarys. Daňatanna jumada gelinim nurjugam tüýüji okuda ýatyrdylar. Oğullar deje olar oýarmajak bolup derdadara galýady. Oğullar deje ilki oğluny seretdi. Hor çöküp ýatyr balam. Her nä ýaşyň uzyn bolsun nä balam. Saçıma dönüyin. Cuma canım gidişikkäde kalpağı 2 günne düşürdürürdü. Yatışı dağıtam edil şol bir wagtgy çağıl unnaqy aldı. Ferit üstüne açıptır. Gidişikkäde şeýledi. Ayın bolmada yorgunny depiştirip üstüne açardy. Ferit şu wagtam şeýledi. Şeýdipçik üstünü bir yapayın. Yat balam, yat. Beni üşemerdim. Cumacan, balam, men gittim. Razy bol. Gelinimem süýüji uykuda ýatyr. Tuvaleme. Gel gelinim. Men seni yüzüme bir sylaýyn. Hür pergiler ýal bolup uklap ýatyşyna seretsene. Ay tuvaleme. Oğlum geline saylap bilipdir. Ayagyň düşsün gelin.
Hoş vaktin. Yamanlıkta yaatlama. Nurcan. Vaktanı deneyin. Gözümün nuru depemin tez oğul. Vak bağlamın bağlası oğul. Gel oğşaşalı. Gel iyiz kaşalı. Vak iyisine dönün oğlum. Ömrünüz uzak bolsun hayırne. Oğullarda janın öýde ýokdun ilkinji bolup gelini Oraz bolýardy. Enes yok bolýan nere gitdik? Ya da köçe beyleke gidmäge çykaýdymka? Ay şeýledirle. Görgül nere gittin? Men magazynyň süýt bilen kefir alyp gelýänçem gelirdi. Orazgul magazynyň gaýdyp gelennidi, gaýnynesine göz düşmedi. Görgüli. Nere gitdik? Ol oba hagdan bolara çemellel. Torbacı koyun yerine dura. Gitcek bolsa, torbacıgynam alyp giderdi ahiryn. Oğullarda je oğlu Juma oýanyna da ýokdy. Juma, Näme? ejem ýokla. O näme diýdim? Ejem ýok diýen. Ona eli yok. Men bugün okum tutman dağın öňýanyny ýatdym. Şo wagta ýygyrlyp oklap beterdi. Üşemesini üstüne mi yapdym? Şolay men trolim mer ýok. Sen haçan turdun? Bugün diýinç güni bolan soň süýdalaýyny pasam ýertirdim. Görsem ejem ýok eken. Onsoň köçe adaga çykaýdym kan diýip pikir etdim. Magazynyň süýt beýleki alyp gelemdi de ýok eken. Ay onunla o gidendir. O gidip nere gittin Juma? Nire olur öýtdiň? Owa gidendir. Ova? Hawa. Ay yoga. Ova gitcek bolsa torbasynam alyp giderdi ahiryn. Oy, torbasan ha ýerine dur. Orazgul, o bizden öýkülep giden bolmasa da ýagşydyr. O bizden näme üçin öýkelesin? Näme bilen diýen ýok diýdikmi? Yok diýdiň. Toba goýa göri. Diýen ýok diýip meni ona näme diýipdirin? Senin göwünne degdim. Menmi? Hawa. Men nähilon gömünü degenmişim. Sen näme üçin oň ýasan sallançan kopart taşladyň? Özüm gördüm ahiryn. Diýwar görýär etmendir. Ýaka olam den. Asla senin o nämesi karşı çykdyň durdyň. Nahar pişirjek bolsa pişirme diýdiň. Nurjan kunnoza beýle kunnoma diýip oň alpetinden aldyň. Juma, Näme? sen men üstüme nahak ýere nagaraň döwmesene. Ol men ejem däl, sen ejem. Ýeri. Ol menden öýkelek giden ok, senden öýkelek gitdi. Bu näli menden öýkelep gitsin? Öýkeler ýaly men oňa hiç tat diýemem ahry. Sen oň bilen oturup iňagany gürleşmediňem. Yalan. Yalan. Men oň bilen öten akşam gözünde de gürleşdim. Öten akşam diýdimmi? Hawa. Oy, öten akşam haçan gürleşdiň? Seni wat oklap beterdiň Orazgul. Oň öz sen ýanyna bardymy? Hawa. O sana näme diýdi? Görýän uly menini gaýdy bereýin diýdi. Sen näme diýdin? Ýagdaýyňa seret diýdim. O näme diýdi? O näme diýdim? Birdenim gözüne ýaş aýlady. Ağlady. Menden razy boldy. Men sizin üçin lokan toý tutjokdum diýdi. O maksadyma ýetip bilmedim, men razy bolun diýdi. Hakyky şey diýdimi? Razy bolun diýdimi? Hawa. Onunla sana gitjekdigini aýdyn ekenne. Görgüli, men bolan bolsam onu goý bermezdim. Diýmek, sen onu näme razy edip goý beripsiň de.
Ona elim men onu ne razı edip koyuveripmişim. O nene gitjek diýenni, ýagdaýyňa seret diýen bolsaň, başga merk gerekmi? An kıygırma sana. An bolly. Şukurun beset. Men on näil goýuny degen, o meni jama ahry. Yer ni sen şum soran bolmaň näme? Näme şum sorýar? Men o dözem ok. Ola, biz diýip ýörýte. Bilen Hawa. Ýöre da bir hili. Menem bir samsagay. Tüy çoda. Ondan bilen turup gitjekdigini öňünden aňlaymasym diýsen emen. görgüli. Torbasynyň ýadynyň çykaryp gidipdir. Ine şu ýerde ejetiniň sen öýlenörüňe çen 20 ýyllap taýýarlyk gördüm. Menden razy bol. Barho torbaň içinde ýatanlar diýen sözi jumaň ýadyna düşdi. Ýoksa da sen on torbasyny açyp gördüňmi? Ýok. Eni men degrem ok. Şol gelinmäki goýup gidişi. Şu goýuşy aljagamdyr onlar. O näme üçin? Ay, öýde bir zat diýmezsen barlajagam bolmadym. Han bar getir hani. Torbasyna näme bar? Bak getir. Al keldir. Oradgul oğullar dejan torbasyny getirip jumaň öňüne goýdy. Han aç hani. Bir düğünçek näme Cuma? Bilemok. Eyho. Bunun içi dolu pul okşayan. Bunun kelimlerini men şeýleken pulu ömrümde ilkinci vedek elim alıp görýän. Cuma. Hawa. Bu ne hili bolýar ha? Ejim bu pullary bir de getirdimken. Bu pullar 10-20 ýyllap biziň kemimiň toýumda ýygnap beren pullary. Sen onu nereden bilýän? Onu on öýde aýtdy. Haçan? Üten aksam. Biz bolýan ona 20 ýyl içinde 20 manat pul oldu diýäs. Beybe. Yine ýagdaýa şeýle. Ýere aýymynyk maslahat. Oň maslahady bolmaz Cuma. Gereýsem näme etmeli? İçerimde haly, eşigimde maşina alınmalymy? Sen aýdyp oturanyň näme? Muňa halam almaz maşinam. Eýsem näme alınmaly? Ejen razy etmeli. O näil razy etmeli? Edil oň özüniň aýtşýar edip toý etmeli. Ha? Malades Razgul. Menin dogry. Ejem maňa bilenmemi diýdi. Bilemok. Üterasam. Ejem maňa şeýlekin ullukan toý tutosum gelýär diýdi. Men şu toýda aýdym saz aýtdyrjakdym. Gelinimi gusok çöldürüp ädip çykartjakdym diýdi. Şeýdip ulyly çagyryp najarajaktım diýdi. Başymda gülli ýaglym aýryp ak dyňyş taňynjaktım diýdi. Diýmek toý owada. Ejen öýdüňi tutmar şeýlemi? Aha, edil öýdi. Ertiň öýdüňi işimizden 5-6 günlük ursat almaly. Biz durmuş toýumda etjek diýmeli. Oň ýaly ýagdaýda ruhsat almaklyk kanun boýunça da kepillendirilýändir ha. Elbette. Cuma bilen Oradgul aýdyşlary ýalym etdiler. Edaralarynyň ruhsat alyp, owa göni ejeleriniň ýanyna gitmäge şaýlaryny tutdular. Olar ýerden ilkinji maşin bilen ugramakçydylar. Emma şol gün olaň öýi has ýer kakyldy. Cuma, ay Cuma. Cuma, tursana. Ha? Näme bol? Kapı kakılıyor. Kapkakly? Hawa.
Be. Daňa tutmaga gapyny kakyan kim kare? Men bilmedim. Kim gapyny kakyan? Size kim gerek? Şiir Cuma'nın uyumu. Hava, hazır. Ha, gelin. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Gelin geçin. Ay yok. Men geçip oturacak değil. Men yürüyeti ovadan ildim. Bu mesele kıyın mesele de oldu. Ne edecek? Aytmalı var ya. Näme habar? Oğullar da sizin geceniz olmalı mı? Hava, meňejem yer näme boldy? Näme habar? Ay o pakira. Ha? Näme? Haçan. Ötün akşam. Siz Arap Kurbanow'un Yeni Mehrakli radyo oyunu